miýesser etsin. Gujagyňda bäbek bolup dogulyp, ene mährin duýmak miýesser etsin. Özgeden kem etmän halal iýdiren kaka gadyryn görmek miýesser etsin. Ýeňil-agyr günleň bileje sowan, Bolsun ýanyňyzda mähriban dogan, Dertleriň haçanda depäňden ýagan, El uzatjak dogan miýesser etsin. Ýaşlygyňda ilki söýgüdir gelen, Söýeniň söýmese, tap seni söýen, Durmuşda bolmaga söýgüde ýeňen, Hakyky söýgüni miýesser etsin. Hawa, ilkinji söýgüni unutmak kyn zat. Dogrusy şoňa meň özümem şaýat. Ýöne täze söýgä gurmagyn haýat, Wepaly ýoldaşy miýesser etsin. Ýoldaşyň birazajyk bahasy ýalyn. Nädip geçireýin depe dek galyň. Bir-iki zat kem bolsa çermeme ýeňiň. Oňşukly geýnene miýesser etsin. Durmuşa başagaý birazajyk halym. Ýadowrak geldim getiräý çaýym. Ogul gyzym hany geliň ogşaýyn diýmäge balalar miýesser etsin. Kyn günde gaçmasyn dostuň gadyry. Kimiň kimdigini bilmeli ahyry. Agyr günleriňde gelerler ýaly ygtybarly dostlar miýesser etsin. Bolmagyň ahmal pikirime garşy. Söz bilen ölçelýär adamyň durşy. Ynanmajak bolsun gep dolsa gerşi, Haky saýgarmagy miýesser etsin. Saglyk bolsun, hassa edip ýatyrma, Hassalara nesip etsin gutulma. Bolmalysy şudur, nalap oturma, Haýyrly durmuşy miýesser etsin. Şatlyk berseň bolýar gerekgäl mal. Şanazar gözleýär bagtdan paýy. Bagt hakda seterlem köpeler ýaly, Hemmä çüwen ykbal miýesser etsin. Mähriban adamlar, hemmäňe gülüp bakan durmuş miýesser etsin. Awtory, Şanazar Hydyrow. Alyp baryjy, Toýçy Hekimow.